Salam watandaşlar men häzir size bir kiçijik nesihat bermekçi ýaňy ýolda gidip oturanda bir wideo duş geldi tiktokdan gördüm ony şo gelnejemiz Lebap welaýatyndan şonuň gepleýiş stili dialekti barlygy üçin şoňa sen şatyr sen türkmen däl tat diýip bir töhmetler baryny atýan ekeni kommentariýada köp watandaşlarymyz şo wideonyň otrywgyny görüň häzir. Men Türkmenistanda Lebap welaýatynda doguldym. Lebap welaýatynda göbek bagym kesildi, göbek kanym döküldi diýdiler bizlerde. Özümi bildim bileli 35 ýaşynda 36-ga gidip otyrman özümi bildim bileli şu bizlere aýrymçylyk edenlere şu dokazat etme, ýyrtynma nimesinde men men türkmen, menem türkmen, menem türkmen dep. Videolarymyň hemmesine garasaňyzlar, men tek bir zat üçin uruş edemen, men türkmen, menem türkmen dep. A özleriňizi bizlerden üstün görer tek nemeňizler bar? Aýdyňlar kany. Şu, şu bizler şunakan şu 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 şonuň üçin sizler özümizlerden pes göremiz deňňakany bizlerem bileli. Huda bar irdim. Özümi şu men türkmen, men türkmen dep sizlere şu özümi dokazat etmekden irdim. Hay sizler has türkmensizler. Türkmenistanda köp millet bar. Azerbaycanı bar, Ermenisi bar, Kazağı bar, Orusu bar, Özbeği bar. Köp millet bar. Sizler şolarıyam e, ayırsanızlar sizler Türkmen emez, has Türkmen bizler dese özünüzler neçe kurrup Türkmen bolup kalasılar. Ha? Sen Türkmen emez, sen o emez, sen bu emez desenizler neçe kurruk olup kalasılar. Türkmenistan Respublikası meni Türkmen şitat edeni için bana kimlik verdi, vatandaşlık verdi. Özleriňizler aýdasizlar, Çarju, Lebap myhmansöýerligi bilen bilinedi dep. Şu çeken wideolaryma garaň ine beýikde kommentariýa bassaňyz asyl wideoya ötediler. Kaýsy wideodan kaýsy wideoça gelipdi. Men ýalňyş bir zat çekmedim. Özümiň Türkmenistanymyň, Lebabymyň däp-dessurlaryny çekdim. Bilerek türkçe çekdim, türklerem bilsin dep. Men türkmene özüni türkmençe çekip türkmene türkmeni mi e, düşündireyim? Bu şunu bir düşününler kanı. Birinci gezek video çekemde şundan kıynaldım. Gözümün yaşını silip son baştan başlayayım. Внимание обращать edim ben demem de. No, bizler hem insanoğlu. Bizlerin hem çувстволарымыз var. Huda var yerdim. Özümüzlere men Türkmen dep dokazat etmeye. Şu bizleri hem aranızlara alınlar, bizler hem Türkmen dep özümü şu ýyrtynmakdan, dyrjaşmakdan. Görýäňiz dämi watandaşlar, nähili şu gelnejemiz göwnüni alypdyr. Göwnüni alypdyr, gözünden ýaş akýar. Şo ýaşlar size-de gelip degmelidir. Haýsy bir döwletiň, haýsy bir welaýatynyň, Lebap ile Daşoguz welaýatyndan başga welaýatlarynyň her bir watandaşynyň ýüregine gelip degmelidir. Sebäbi osnownoý atylýan töhmetler Lebap we Daşoguz welaýatyna gitýändir. Şatyr we tat diýen sözler şol tarapa gitýändir. Esasanam Lebap welaýatyna. Men özüm Lebap welaýatyndan. Kandeý sen bratok normalnymy janyň sagmy diýip gelse, gowy doganjygym gel, Tanyşaly, sen meň doganym, biz bir Türkmenistanyň, bir Watanyň raýatydyr diýip garşy almaly siz. Siz gelip bir-biriňize töhmet atyp, söz baryny aýdyp, şatyr diýen söz bar, nä şatyr diýip ulalýaňyzmy ýa näme bir özüňizi buýsanyp, özüňizi beýik duýýaňyzmy? Siziň we Lebap welaýat, Daşoguz welaýatynyň raýatlaryndan siziň tapawudyňyz ýok. Biz birdiris, watandaşlar. Şony ýatdan çykarmaň. Biziň Hökümet şony öňe sürýär, bizi bölmegimizi. Hökümet öňe sürýär. Sebäbi razdeläý i wlastwuý diýýär. Sebäbi siz böl, sizi bölse, böl we höküm sür diýýär. Sizi bölse olara höküm sürmek ýeňildir. Migel de Unamo, ispanskiý filosof näme diýýär? Eger rasizmi, e, eger faşizmi ýok etjek bolsaňyz, kitap okaň diýýär. Eger rasizmi ýok etjek bolsaňyz, syýahat ediň diýýär. Syýahat ediň watandaşlar, görüň, her başga bir döwletiň raýatlaryny görüň, siz düşünersiňiz. Siziň olardan tapawudyňyz ýokdur. Siziň olardan tapawudyňyz ýokdur. Biz birdiris. Biz birdiris watandaşlar. Şonuň üçin rasizm, milletparazçylyk diýen zady goýuň. We kim milletparazçylyga garşy bolsa, haýyş kommentariýada ýazyň men garşy diýip we kim şony goldaýan bolsa men goldaýan lebaplylar şatyrmy nämemi diýip bir töhmet atýan adasyňyz gelse şony atybam bilýäňiz ýazyň. Görkeziň. Kimiň güýji güýçli? Rasizme garşy gidýänleriň güýji güýçlimi ýa rasizmi goldaýanlar, milletparazçylygy goldaýanlaryň güýji güýçlimi? Ýazyň kommentariýada watandaşlar. Özüňizi goraň, Lebap welaýatynyň adyndan hemmesine ýüzlenýän, biz hemmäňizi söýýäs watandaşlar. Geliň bileleşeliň, geliň bir birimizi söýeliň, iň esasy zatdyr şu. Sag boluň watandaşlar. Ýurduň içinde Lebap welaýaty bar, ýagny özbekler, Çärjewiň özbekleri diýýäs-de. Şolardan iň pidaraz, iň milletiň pohy şolar. Bu şatlanlary türkde bolsun, başga ýerde bolsun gabat gelseň öldürmeli. Liçno men häzir şu taýda bir şatlan bilen işlesem öldürjek-de gömjek. Hiç kim aýtjagam hiç kim bilmezem, idemezem. Şatlany öldüribilseň ol şo o dünýede-de saňa neme bar. Siz Türkmenistana baraýaňyzda sizi Zemäňizi internetden alsalar ejeň. Kelläň gowy däl men häzir prezident bolsam sizi gyzyp ke Lebap welaýatynda diňe Ärsary türkmenler alyp galyp sizi ýoguňyzy çekip görjek gümüňizi çekjek indi Özbegistana geçirip görjek ýok edip. Utanyňzogamy ýaňy bir heleý ýutubda çykyş etýä gorkmaňyzlar eý. A sen gorkmaýan bolsaň git Türkmenistana. Hadi o size o. Çärjewiň halky men sizi şeýle bir ýigrenýän-ow. Siz gaty bigaýrat. Siz gatam görseňizem, çala görseňizem men size şo diýýän ýüzüňe. Eşek size.